Hemmeňizi San Francisco çağırýaryn. Ine nähip bolsa 27-28 sentýabrda Türkmenistanyň garaçylyk bayramy gutlanýan günlerinde Silikon jülgetiň esas şäheri bolan San Francisco'da Türk festivali geçirilýär. Şol festivalda nähip bolsa ata media bolup Türkmenistan tanıştırış sen açar. Şol ýerde şeýle hem Türk dogulymyz, Kazak dogulymyz, Azeri dogulymyz, Özbek dogulymyz we birnäçe ýurtdan kompaniýalar we assosiasiýalar öýleriniň tanıştırış sen açar. Bir şeýle çäreğe geçen hem gatnaşypdyk. Bu ýyl ine Türkmenistanyň garaçylyk günleriniň gutlanýan günlerine deň geldi. Nähip bolsa araňyzda ine Kaliforniýa, San Francisco'ya gelip biljek baý bolsa, näme üçin diýen ýakynda ine bir ýyldaşmada geldi, olam gatnaşjak diýipdi. Şonuň üçin hem gelip biljek baý bolsa, ýa-da öýi şu wagt Amerikada bolsa, Kaliforniýada bolsa olaram çağırýar. Aslında şeýle festivallary köprek geçirip öz ýurtda tanıştyrmak täbi biz dünýäniň niretinde bolsak hem şol wagtda öz halkymyza, öz milletimize ökülçilik etýär. Täbi bizi gören adam bize görede Türkmenistan hakynda, Türkmen halky hakynda baha berýär. İki ýyl ökülçilik bar. Bir, özümiziň adamçylygymyz bilen ökülçilik etmeli. İki, elbette tanıştyrys şäherler bilen ökülçilik etmeli. Biz hem başardığımızdan Amerika'da olan kıyfada olmazda ata vatanımızı, Türkmenistan'ımızı tanıştırıp şehirlerini iyi liderle geçirip geliyor. Şunun için hem şu şehirde sizin katlaşmanızı çağırıyor. Elbette şu videoda sonra deyiplerler men Amerika nähili varmalı. Ol vardı men Amerika'da, Kaliforniya Advokatlar Cemiyeti'nin ağzı advokat bilen yürüyüşe sohbetleşik geçirdik. Ol sohbetleşikleri paylaş başladık. Ol yerde diňe green card däl, green card'ın bir näsene görnüşleri var. Mysal üçin talant viza diýip, şu talant vizaň bilen ýa biznes vizaň bilen Amerika'da näme biznes etip bolýar, iş edip bolýar şundalyk ýollarym bar. Eger isleýärliňiz bolsa, elbette şu videolarym dol tomaşa edip bilersiňiz, biz olary izleyip paylaşýar.